Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Şu gün 2025-nji ýylyň 4-nji oktýabr hepdeniň şenbe güni hoş geldiňiz Türkmenistan Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar, şu gün men bilen Konstitusiýon Centryň Demokratik Güýçleriň Konstitusiýon Centryň ýolbaşçysy Muhammed Döýüz çykyş edýär. Muhammed ağa, salamu alaykum, hoş geldiňiz. Salam Murad ağa, salam watandaşlar. Biz Muhammed ağa bilen köpden bäri çykyş edilmedik. Men işrak bolmagy ýöne häzir indi boşadym. Nezip bolsa köprak çykyş eder. Şu günkü watandaşlar, şu günkü bizim temamız Nepal, Marok, Madagaskar Z nesil galya we öňe çykýar reformlary isleýär. Ine şu arada guruluşar sebebi şu Z nesil diýen diňe Marokkoda, Madagaskarda, Nepalda, hem Türkmenistanda da bar. Şoň üçin şunu häzir şu barada biz häzir gurmeder. Efirimiz başlamak men ýeni bir ýatda çyk bolýan Türkiýadaky tutsuk edilenler Abdullah Urusov, Alisher Sakhatov, Umida Bekjanowa uğurlanyp Türkmenistana akydyldy. Ine şol adamlary biz azatlyk isleýär. Biz Türkmen hökümetinden talap edýär. Şol adamlary biýüne, ekstremistler, terroristler hiç şeýli, ýagny jenadi işlerini etmediler. Şol hökümet uğratda Türkmenistanyň hökümeti bir azat döwlete, demokratik döwlete, Ýewropa döwletlerine iýerämeli ýa-da biz barýar, biz şolary boşadýar we sizi ýerine salýar. Ine başga da Türkmenistanyň içinde aktivistler Mansur Mendiýew, Murat Duşemow, Rövşen Kılıçev, Azat İshak we beýleklere de biz azatlyk talap edýär. Hökümet uğratda rejim aktivistlere garşy görüşmeler, rejim Türkmenistanyň halkynyň hal ýagdaýyny gowruşdurmak üçin görüşmeli. Egerde kimde kim ýa tanqid edip ýa kemçilikleri aýtsa, ol Türkmenistanyň düşmany näler? Ya ol prezidentiň düşmany näler? Ya ol arkadan düşmany näler? Ol adam Türkmenistany gözel ösen döwlet boljagyny isleýär. Ine şoň üçin ol tanqid edýär, kemçilikleri öküdýär. Ine Alisher Sakhatov, Abdullah Urusov, Umida, Merdan, ýa-ni Muhammedow, ine şunyň hemmeti Farhat Memonguli we beýleker hemmeti diňe şonu öküdýär. Ol hiç halden başga kriminal etmediler. Gatyrda bir kiçik administrativ iş bozgap bolýar, ondan beter jenayet et bolanok. Şoň üçin men Türkmenistanda ýaşaýan watandaşlarıma öýrenýän. Bizim hökümetimiz bandit. Gurban Bermuhammed bu torun bandit. Niyazül ülkelerin jenayetçi ganhor. Ne şol adam öz halkyna garşy görüşýär. Kim halkyň adyndan çykyp nägelikleri bildirýän bolsa, şoňa garşy görüşýär şol adam. Ogly kişi. Ogla kagazyň ýoluna barýar. Bu torun haramda adam. Ne şunu aýtjak boldum, Muhammed Afi'den goşak adamız olsa şu Abdullah Urus bilen Alisher Sakhatov boýunça aýdylarsınız. Gözde Murad ağa, islenlik bir döwletde problemi bolýar, gapma garşylyk bolýar. Şol üçin şu meseleleri parakatçylykly çözüler ýa-ni hökmen bir ýurt öşýek bolsa şoňa bir topar düzgünle öz içindäki bar nemeli düzgün namala bolmaly. Olam halka ýurdyň içindäki problemany aýtmany, öz toporlaryny döretmäni, siyasi toporlar döretip siyasi göreş alyp barmany, azat taýlawlara gatnaşmany, azat taýlawlary üpçün etmäni döwletli borçly. Her kim şu zatlary adalatly suutla bolmaly. Haýsy bir döwlet şular dolu bir karar edip bilse şu ýurtda hökmen parakatçylyk üpçün edilýär. Halkyň bäfidi öňe sürilýär. Ýurt ösýär. Paraxorçylyk aýrylýar. Ýurdyň içinde bir-birini düşmançylyk aýrylýar. Ýöne bir ýurdyň içinde kim problemler aýtsa şonu özüne düşman görüp şolar tutsa ola hökmen belgaslaýan ýurdy bir bulagoýçylyň uğruna etýär. Teröristlik töporla şo taýda ösýär. İsleme halk bir görünüşinde qaharını bir yerden çıkarmaz. Şol üçin ýurtda parakatçylygy üpçün etjek bolsam, aktivistler açyk, azat aýtmany mümkinçilik töredilmeli, olara şert töredilmeli. Bu şol üçin biziň aktivistlerimiz, biziň kahramanlarymız ola kanun esasında
şu zatın gerekligini subut ettiler, kanun esasında hareket ettiler. Yöne bizim yurdumuzun düşmanları bizim yurdumuz talap otururlar, şoları tutup alıp gittiler. Biz şoları hükmen azatlık için görüşmeli, şolun hukukunu korumaklık, şoları azatlığa çıkartmaklık bizim mukaddes borcumuz. Eğer vatanımız köyyen olsak, eğer vatanımızda parakatçılık için yapacak. Köp sağ olun Muhammed ağa. Bizim temamız yani gatıgin, şunun için kıysarak gidelim ki yetişmek olmaz. Yine bir temamıza başlamakta. Men bir tane video okuyorum Muhammed ağa dedim, bir komentar verin. Benim komentar verin, biz vatandaşlarımızı biz haberdar edelim. Video başlamakan bir küçük reklam edecek. Lütfen hürmetli vatandaşlar. Haram rejim men TikTok kanalımı yaptı. Yine men tayar TikTok kanal açtım. Şu yerde men çıkış edilemek. Mün patpişik gerekeni. Ön kanalda katı köp patpişik vardı. Yine şu kanalın adı DVT Nijne Подчеркивание, yani aşağıdan çizecek. Official. Kurbanov Murat. Siz şunu Kurbanov Murat deyip TikTok'ta koysanız taparsınız. DVT-official. DVT olana DWT. Okay? Şunun için şunu yazılsanız eğer hazır müngel yetseniz men efirden son bunu yankı TikTok açabilirim. Eğer de şunun akşamı devamlı siz müngel yetbilirseniz men şunun akşam TikTok açacağım ve erteden başlap yine TikTok'ta ve YouTube'da çıkış eder. Şunun için kömek edin. Bizim seslerimiz eşitilmeli. Biz halkın adından gurluyat, biz partiyaların adından gurluyat, biz umum demokratik opozisiyanın adından gurluyat. Bizim sesimiz eşitilir yani. Rejim borkor yani, rejim kanunları bozmaz yani. Biz neyse ses köp yandan tarafak Türkmenistan'ın içinde daşınma, rejim çekilyendir. Yardımdan çıkarmak. Şunun için gayret edim, şu kanala yazılın. DVT, aşağıçılık, ofisiyel, Kurbanov Murat deyseniz şöyle çıkar. Kömek edin. Sağ olun. Yine gelin biz öz yankı çıkışlarımıza gelelim. Yine ben birinci videonu okuyacak koyayım. Muhammed ağa ünitlerim şu yerde. Birinci videoda Город, в котором нет людей. yine Türkmenistan. Жилые дома непростых людей, двух-трехкомнатная квартира, трех, скорее всего, стоит около 200 тысяч долларов. Я не знаю, где люди, люди. Ни машин, ни людей. Где-то они все же есть. Поедем искать. Men kıyıska düşündüreyim şu video gidip tuğka. Orsiyetten mi bir yeri orskurlayan Türkmenistan'a geliyor. Ve şu yerde adamlar olacak oluyor. Adamlar yok diye. Hiç yok. Merkezi köşelerde rahatlarda. Eğer yadınızda olsa 90. yıla çelli Aşgabat bağışçılıklı şehirdi. Men yaşlığımı istiyorum. Köşelerde adam, bir topur adam her vakt velayetlerden, etraflardan geliyor. Hem Aşgabat'ın adamları geliyordu. Arkin köşelerde geliyordu. Hiç yıl kazançılık yoktu. 70, 80, 90. yıllarda uluyanlar yoktu. Hazır biz yine nimemiz allık olayım. Başlan biz karışılığımızlık olayım. Yine şu yalı yankı yağda emeli geldi. Şu nemen alamatı. Şu nemen düşünecek oluyor. Türkmenler rejimden gideceğini, gidiyor sorununa idea. Yine yeni bir video seyredim şu mu? Ашхабад город белых машин, белых зданий. Другие машины здесь просто не едут. Ашхабад город белых машин, белых зданий. Другие машины здесь просто не едут, потому что они запрещены в покупке. Если ты приобретаешь машину, то она должна быть только белого цвета. Ну, в крайнем случае, серебристого. Все должно быть красиво, все должно быть стильно. Ашхабад. Yine Muhammed ağa buradan turist yine Türkmenistan'a geliyor.
bir topar video edipdir, ýöne iki videosunu koyupdyr. Şurada halk yok, ak maşinlar, ýanky bu bir gen görýärler. Çeýe bir turist bolup gelsen Türkmenistan gowujadyr. Owudunjo ýanky hemmedat gülýaly, ak maşinlar, ýöne sen ýanky gasinsan atelynyň aýnasyny görýän Türkmenistany. Köçe çykanda saňa ýanky sen başga datlary bilen, sen administrativ gulluklar bilen, hökümet gullukları bilen iş çalşan ok. Sen bilen ok hakykati. Sen ýanky kostümle bilýän, ýöne şeýle seredip bilýän. Bu şol adamam genligi tapýar, adam ýok, ak maşinlar. Ine muňa näme diýjek Muhammed aga? Aýdym, söz sizden. Murada filosofiyada bir zat barda, eger diye mazmun forma qavat gelmese dargaya diye da manasız bolýar, maskaraçylyk bol. Bizinkide de şeýle ýurdumyz ösene, halkymyz baýana, ýöne ýurdun ýeratdy baýlygyny biderek zada sarp edip diňe owadan dip görkezjek bolýar. Şol üçin hem şunu ýanak maskara bolýar. Iň gowy ýerlerde Türkmenistanyň ýaşaýjylary ýok. Ruhsuz şähere urlýar. Oňa niýeti näme üçin? Diňe yer astyndan gelýän baýlyklary ogurlamak üçin gurulşy etýär. Şoňa meselen $1 milyon çykdy diýen bolsa $20 milyon diýip 19 milyony ogurlaýarlar. Etýän zady haramdadan şo. Halkam garyp Türkiýede gulçylyga mejbur bolýar. Diňe şol, ýani bizim ýurdumyz normal ýagdaýda da. Doğru diýem. Ine men watandaşlara soru berýän. Sizin kelleňizde şu logika nähili ýanky giriýär? Nähili şu logika siz ünsürtir edýäňiz? Türkmenistanyň owdun jaýlar, maşinlar, bir topar binalar urulýar. Milyon, milyardlarça, 100 milyonça. Ýürüýte bir şäher edilýär. Ýanky ýürüýte binalar urulýar. O meşhurluk ýanky çäresini geçirmek üçin. Şol baý döwletiň alamaty bolýar. Ýöne şu wagtda öz maşgalasyny eklejek bolup bizim watandaşlarymyz, ýagny tebii baýlyklaryň hojaýynlary daşyna köpük göller, polis amonlar ýerinden kowlap ýör. Ine şu logika sizin kelleňizde näme bolýar? Ýazın kommentariýada dogrumy şol? Ýa-ni dogrumy? Ýa bir fan kezzap bizim baýlyklarymyzy alyp öz dünýäsini, öz watanyny, öz Türkmenistanyny ýasadyp bütün dünýäni allap gezip ýören bir kezzap, halkyny seyretmeýän, halkam şu wagtda kösönýän ýagdaýmy şol. Ýa başga datmy? Ýa biz mümkin düşünýänlerler arkadan strategiýetine, siýasatyna, ideýa pikirlerine. Mena şoň ideýa pikirlerine tabynem o. Näme şoň ideýasy näme? Ýaşaşyny sen ýaşaýan şuň, sen bir uly bir halk maslahatyň ýolbaşçy, milli lider sen ideýaň bolmaly. Sen ideýa bolup gelýäňde, sen ideýaň beýlekden güýçlü bolansaň, sen milli lider bolýan. Hemme ideýalardan iň güýçlü bolup, sen şoň ideýaň hojaýyny bolýanda. Şoň ideýasy näme? Ogurlamak, tohumly, şammy pamyrlary öňe sürüp Türkmenistan ýarmak. Näçe halk kösünde, näçe wede gaýtdyk, bir gezek namys edip öňe çykyp adamlar, watandaşlar ine ölenleriň ýatan ýeri ýakty bolsun, dogan ardaşlaryna kömek gerek bolsa bereli, men gynanjym bildirýän bir adam şekilli, mena lider diýemok, adam şekilli gynanjyny bildirip bilenok. Bildirip bilenok, bildirmedi. Näçe aktivistler hemme zat gürkezip gynanjyny bildirip gollap etdiler halkymyza. Bir gezek Türkmenistanyň milli lideri ýa-da Türkmenistanyň prezidenti etdim şonu. Bular kimin prezidenti? Näme işläp ýörler şol iki adam? Näçe biz çydyýar şolary? Haýwanlar hem bagşlap bolýan çağazy ölenine baryp gözünden ýaş akýar. Bu halkyň ýolbaşçy, halk bilen bolmaly, bu halk saýlady. Halk ölenine, halk gyrlanyna göz ýaşa aňyrda dursun. Toýlap ýörler. Gurban guly nemede bolanyna konsert berýär. Köşkde gitarasyny alyp. Biz sakladyk şonu. Tanqid edip bütün dünýä urkadip açyk çekinni, utanmady. Çekinni bütün dünýä bilemedin. Şoň üçin biz şonu aýtmadyk bolsak, günde gitara çalyp treýerik gezip ýörärdi. Biz aýdyp
hükümeti işledip başladık. Türkmenistan'a konstitusiyonu yürütülecek yeketek organ halktır. Yani şu biz guruluyar, biz konstitusiyonu yürütüyer. İntiмотив mi? Görürsünüz, çağlarınızı, nesillerinizi daş örtü işlep, çağal başkalarını saklarlar. MKM polislerini hedir edip, onlarla gezip, aylanıp, onları yankı ahlak kaydan yıkarlar. Uç kovudan başlar. Gerekmiş o durmuş bile. Yok. Ne yapacak bir çılıyat? Ben bilemem. Ben şunu düşünemem. Yarın komentarda ne fikir edeyim? İndik video seyredelim. Muhammed Ağa. Ha. Arkadaşlar sevdarım. Size sağ için, yer için, sağlamayı için arama bukyalar, girmeyalar. İnnem bana şu telefonla şunlarda düştüm deyip Aliçan'ın işlerler kapımdan ayrılanıp kadar yamanlı veriyorlar. Sonra 3 yıl telefonumu getir diyorlar. Ben ne etmem, ne yaşamalıyım. Bağırlar ne yapıyorsa, biz ne yapıyorsa ve kadar görmek. Seni işlerle bir kantepti işliyor. İşlemeyen yerinden hala inlerine salın zahir var. Neyse sen katıyla verdi. Biz ne mi? Biz ya yetime ve kuyma getirmem. Gayrat ettim. Hiç yerde işlemeyen akal vilayetinde kuratır olmuş diyen Safar Batır Nedif Göründü Aslan'ın havarına kadar. Akal vilayetinde kuratır olmuş diyen Safar Batır'dan havarına da idin Nedif kalanını kalıp gör. İşlemeyenlere sahiplerin zahini vurun. Alın katıylarını vurun. Burada onun oğlu kalladı işletiyor, yumruk diyor, biz ne etmelik, yetim ne etmelik, eliler kadar buyurun ayla, günlerin oklar kapımdan ayrılan akaliçanı işlerler, gelip gitti. Arda beş arayalım, ardan girmeyelim. Suidan boyunumdan sonra ardan geldi, hekimliğe vardı, hekimliğe burada koy çöp diyelim. İdivleme, kuymuğun okları idivleme. Hakimin kakası pensioner, kakasının doğan pensioner. Ana karakunlarına karakunlar pensiyasından ayrı kalıp diyorlar. Hakim değilim adamdım, bir yarın dinleyen yok. İliz arkada ömür koydum ayla. Kömek ne ters mi? Yine Muhammed Ağa şunu ne edecek sebebi yine ünit veren vatandaşlar. Eğer de Türkmenistan'la bir namus ediyen adamlar galım olsa, eğer de Türkmenistan'la erkek oğlanlar, yigitler galım olsa, yine şunu yani gece kömür etmek için bir şu rejim ayırlar. Anladın. Mertleriniz olsa tayar olun. Yılın ahirine çeli biz mesela söyleyek. Şuraya bizim ecelerimize, enerimize ağladıp, kötünüp yördürmeli. Türkmenistan'ın bağlılığı yeterlik şuları. Şunu bütün ömrünü işlek girdiler. Bütün ömrünü naloglar tölüp, hükümete hizmet edip, iş yerlerine doğru iş borçlarını yerine getirdiler. Türkmenistan'ın şunun oğurlanan bağlığı, şunun doğruyatı var şöyle. Şu adamlar şu bağlıklardan lezzet almalı. Ne mi gördüler? Bunu yaşayabilen noktaları, yaşayan ardası için üstüne emkime polis gelen mi olsa, biz niye diyelim? Hani nerede olurlar? Hani şol ovan adamları barıp gelece ne mi oluyor? Hani sorun olsa yürümeyen deyip hekimleri var. Siz ne mi diyemedik? Ya meyetlerin yanında, polislerin yanında emkimler var. Siz kime ne edecek olayanız? Şu ne diyecek olayanız? Hani Türkmen namı değil? Hani Türkmenler? Türkmenler şeylemedi. Yok. Bir düşman ettirem de okmuş onu. Ne yapıp emkime polis ediyor şunu? Ne yapıp kurbanını Serdar Bey Muhammed şunu ettiriyor? Demek şunu düşmanlar bizim. Biz kalmalı. Bollun ne? Şuraya eniler ağlattı o. Şunu da yani akıllı ran olup taş örtü işler, puli verip gözümü yumup köçede, şu köçede yaşayan adamların hiç hak bulmadık yali korkuş bir koy olsun edelim. Bollun ne? Davay teyemmemizi çıkarayım. Bir saatte meselen çözelim ve şuraya enilerimiz ağlamasın. Bollu edelim. Mine şuraya zat görsem gözümden yaş geliyor. Namusum saklık bilemem. Sen ne diyemedin? Yarın komentarda. Muhammed Ağa, sen ne görüyorsun? Ne etmeli benim?
Men sözüm yok Murat abi. Şu da Türkmenistan'ın yerdeyişi. Bir mut şu adam şu ene ne aktivist, ne partiya degişli, ne de bir terörist, ne de ekstremist. Yöne bir adam kömek soruya. O yere vaktır, beyarik vaktır kanunur Türkmenistan'da işlemen son. Hiç şeyli hak alıp olmayan son. Edil arkadağın deyip yüzüne edil arkadağı anırda dursun. Bunu lenta kesip verse bir turup at çapışıp yank maşinle vasmyorka yapıp bir samtıklar. Halkana ölüp dur, eneri ağlap dur, bu samtıklara maşinle vasmyorka diye. Olan vatan programmasını hedilet kurkede yine bizim arkadağımız. Kimin arkadağı? Şuraya enerin arkadağı bulmasan sen kimin arkadağı? Şammin, pammin arkadağı mı? Elbette sen şunun arkadağı. Şunun için sen bize gereği yok. Biz seni tutsuk etmeli. Neye çatsak tutsuk etsek şunu? Şu haramzadani. Biz şun çatsak adaletliğe ediyoruz. Aydın Muhammed abi başlarsın sözümü gördüm. Birinciden görýäňi da inni garry ayalla portmany ayçakladyny aýtýarlar. Şu uly uwanç inni adamla dillenip başladylar. İkinci gözüne yeter öz qyzyny Türkmenistan boyunca fond, komünitarny fond açıp şoň başlyk edip goýýar. Ondan hem şoňa dwaret gurýar. Şoň birje kapysynyň bahasy şu garry aýalyň 1 ýyllyk pensiýasy bolýar. Yani şu gülýanak ýaşap bilýär şu. Özüm şu komünitarny pomoş etjek diýip dwaret gurýar. Görün, Aşgabatda gurulýan jaýlaryň 5 tane mramornyň bahasy 1 ýyllap şu aýal dok gedi bilýär. Şolam şoň puly. Şoň puly şol. Şoňa bermäni şu haramzada Aşgabatda arkadagyny görýär. Şol üçin watandaşlar, ýurt edinki. İstleseňiz bir sagdyň içinde şulardan dini bilýärmiz. Şonuň biz şuňky programamyzda görkezerdi. Näile edip bolýarmy şo? Sağ olun Muhammed ağa. Men ýene olarak bizim vatandaşlarymyzy ýöňen vatandaşlar şul ene ýeketek ene aglayan ene diýip pikir etmär. Bizim enelerimiz, öz enelerimiz aglaýar. Men bilemem bizimkiler näili. Bizim ejemiz ağa kösenýär. Sizin ejemizden kösenýär. Daşary ýurtdan bir pul urupmy? Antirideri. Näil bolýar? Şoýaly. Biz düzdürün bunu. Bu bolmaýar bu maskarası. Dünýäde maskara bolduk. Ola hiç. Bu haramzada itleri, pişikleri, atları köştür buraya. Bu garip maşgalan bir enesi kösünüp ol pula aňyrda dursun. Bir ýerde haky bolup dur. Şol hakyny hiç gora bilen ok. Edil prezidentim, edil arkadaşım diýip ýüzlenýär. O bulara üns berýän ýok. Şoň üçin men Türkmenistanyň enere ýüzlenýän atalara hemme vatandaşlarymyza sizden gönlünden siz bütün dünyayı ýüzlenýär. Ýüzlenýäňizde arkadagyň adyny tutun, ýani milli lideriniň näme diýýäňizi ýöne problemaňyzy açyň. Ýani şu bütün dünýäde häzir OBS ýygynagy bolýar. Biz aýdar şodatlar. Bütün dünýä ünsün çeker. Kiçik owada ýaşadan häzir sen elinde ýürütme bir instrument var, TikTok. Şoň arkasy bilen sen prezidenta aňyda dursun, bütün dünýä ýüzlenýär. Bütün dünýäden kömek gelir, hükman. Bu ýar bolmaz. On adam şuraya ýüzlense, derrew gurwa bilen serdary ýanky işini görýärler bunu. Şoň üçin çekinmän, aýdym. Aýdyanyň üçin tutup alyp gidýän bolsalar, onda biz ýara alyp gorumal sizi. Polis emheme gulluklaryny ýüzlenýär. Utunanlykmy şuraya ene baryp ýanky gorýaňyz. Siz hukuk gorýan gurulmalar ýadyňyzdan çykarmaň. Hukuk bolýan gurulmalar da, olar banditler. Siz olar koglamaly. Men arda ýürde ýüzleniş etdim size. Siz hukuk goraýjylar, siz halkyň öňünde kasam aýtdyňyz. Halka, vatanma hyzmat eden. Ine vatanma halka bolanda ine şul ene hyzmat etmeli. Bir haramzada, ganhor, Gurbanguly Berdimuhammedow we onuň ogly korrupsiýonер serdar hyzmat etmeliler. Ine şul hyzmat etmeli. Ýa näme dogrymy? Näme dogry bolsa, emheme polisiýanyň şu kommentariýada
yazırsanız, oraya kahraman olsanız, yazın komentarda ne doğru deyip. Muhammed ağa, indik video seyredelim. Yeni bir video görkezeyim size. Hicem saylamadım yolun olayım. Didim uzak yöre adam olayım. Yaşlık neme aydın menem bileyin. Meni ulurmağa mecbur ettiler. Yine Muhammed ağa ünt verin. Men vatandaşlara yine bir dönecek bolyan ünt verin. O ünt verin şuna. Bir kere kersi atalıoğul Mekke var hacı oldular. Yüreğini pek edip, arası edip, yani kalkıma hızma edip, bütün dünyada yani spektakl oldular. Bir-birine kahramançılık verip, Gurbanı iki edep kahraman. Serdar bir edep kahraman. Hacılar, kahramanlar, yanıcı, payet, DJ, raliçi, velosipedçi, atçı, et görmedik rahatları yok. Yine bizim halkımız gurgurlar şuraya palçıktan cayda yaşıyor. Şuraya palçıktan cay Merkez Asya'da tapmak kıymet. Türkmenistan'da yine adına yaşatıyor. Sen arkadaş şehrin kime gerek? Ol Novruzki diyorlar ha, öyüne varsan yatmana kravadı yok, tarakanları yani kuhnusunda, yöne dışarı çıktı malinovi kostüm yani oradanca kostüm ve Mercedes. Şunu men diyen sen. Oğrusuna men diyen sen. Kurban verdim ben. Günlük yank eşimle yan avlaymasın deyip, yank her ikune çalışayan, günlük maşinin çalışayan avlaymasın deyip, yank öldüremesinler deyip, halkla duşman korkuyorsun, ikide kahraman olun. O ne sen halkla duşuyla o kahraman olun. O ne sen namaz eden o, meçhitleri var o, adamlara pul töledip öz sadakalarını veriyen, o ne hacı olun sen. Men düşünemem, sen kellerinde bir logika kaldı mı? Ya sen oğlunda logika kaldı mı size? Şuraya idiotlar, dögülüdüm dolandırsa, biz nire varar? Biz Türkmenistan'ın göçkülür. Başkan açıyor. Yaşar yerler. Biz bir yerinde düşünmüyoruz. Biri eyyam idiot oluptur, biri önüne meğer idiot, o yallaklapıyor. Onunla gülüşüyor mu? Bizim bir yankı Hudayımızdan bir değil. Onun Huday kurbanının arkada. Bizim Hudayımız Allah. Biz dilmeden gelişmez, fikirmeden gelişmez. O da gitmeli olayanlar Türkmenistan'dan. Gelin vatandaşlar, ağır aldı. Gelin sonuna çelbi din yaşıyorlar. Ben sizin bir saat, ömrümüzde bir saat değil, öz azadlığınız için, nesillerin baktları için, öz baktığınız için bir saat adamızı şunu sarf etmeyen sorayım. Köp gerekken bir saat çık. Şu bir saat değil. Eğer de bize 1% adam ortağı oysa, mırada men bir saat tayyar ne etmeli? Uyuşup koşkuna barıya, şu kaçık gidiyor, bolluyum, mesele çözülüyor. Çıdap yok bu idiotları. İnnelerimiz ağlıyor, çağırcıklarımız ağlıyor. İçinde emhemeler, polisler bizi yok taşını işte yapıyor, ayar gelinlerimizi zorlapıyor. Havarımız yok kutlatlardan. Gelin o koy olsun edelim şu dağıtları. Ya siz kovur yanım şunu. Ya şu durmuşu itleyemedim mi? Yanım komentarda ne itleyemedim? Muhammed ağa, senin bir komentar versin yankı video. Murada şu da bizim durmuşumuz. Bir zat etmeyeni korkayak, o zaman hemme ağrımlığım özümüz alıyor. O zaman közenip yok. Her kim öz meselesini çözecek olup daşar yurda git ya yurdun içinde etle in sonunda da türmeden kelle çıkar yani.
Yani yakınlıkta neme önkü prokuror kim adı ayal maşgalı var ya aradan Kurban nebi. Bolu bilden hükümetin içinde işlep şov olardın da. Elini okşap, prezidente neme diyseniz hizmet edip infonunda döktürmeyen için ne ölürdün. Şol belli zaten mevzu. Berdi Muhammed hükümete gelen meri hani yanındaki adamlar, şu bilen bile gelen adamlar nerede? Bir oturup fikredim. Şol için öz geleceğinizin aladak net yanmorsanız hükümetin içindeki işleyerler. Bir daha da göz yetirin. Eğer şu karamdada bar olsa size hem işe korkpa. Siz hem işe korkasınla hem işe korkasınla yaşamayın. Siz ademkerçilikten çıkmalı. Siz bir vicdan olmalı. Siz bir namus olmalı. Siz gözden düşmeli. Siz imandan düşmeli. Eğer şunu ayırsak şu yurt bizimki. Şu yurtta her kim öz okuyupuna göre işlep kazanıp arkayın gezvenmeliye, öz işleyen doğruluğun üstüne kuvanımanmeliye, halkın arasında avrayamalıya. Şuna bizde en mümkünçilik var. Şunu ayıramızdan son inniki geleceğin aladasını etmem. Şunu ayıran adam innikine meyyen biz biliyek nem etmeliğinin. Biz ona hiç vakit arkadağım deyimer. Onu dine bize hizmet etmeli adam. İslerine kanunu ütket çıktı orada bokunu yeme. Kanunu ütketmeyek. Eğer halkın tertip olmasa, halk köşeye çıkıp miting edibilmese, metbuat azatlık olmasa, azat aylarlık için etmesen işte ettirmeye. Şol için bize pesgele her şey. Şundan deyince hemen kovuyorsun. Men şurada yine bir daha da açacak Murat ağa, ne vaktlerden. Hükümetin içindeki işleyenlerin köpüsü bu haramzada şoları duzoğa batırıp şolara cay verdi elitli caylarından. Bir doğru adamla moşondan korkyandır. Eğer bir gidası bizim elimizden cay yok vatandaşlar. Eğer şu haramzada gitti, eğer siz halkın önünde durmasanız, halkı kömek etseniz şu cayları biz garantiyle verecek size vermeyin. Beyleki halka verişlerini size veriliyor. Önkü işinizde işleyemeyeniniz eğer okuyumuz var. Şol için şimdi berk yadını da saklayın. Şuna biz garan. Şol için şu haramzadadan deyin. Oldu mu? Sağ olun Muhammed ağam. Edil vatandaşlar, edil iyileşler. Ben bir daha da hiç düşünemem. Neymiş bir adam öyle prezident değilse halkın ona borcu oluyor. Şu borcunu yerine getirse biz onu arkada alırda ya da milli lider ya da arkada değilmeli. Ama bu borcu şuna. Yani doğru mu Muhammed ağam? Bir yeri borç alıyor, prezident olmalı. O öz borcunu yerine getiriyor. Yerine getiren biz onu arkada etmeli oluyor. Ne yapayım? Yöne prezident, vaktin çıkılan adam. Ne yapayım biz onu arkada değilmeli. Ola bir. Bu ikisam haramzada. Ne borçlarını yerine getiriyor. Değil mi haklarını olup heder etmiyorlar. Biz 2 edek, 3 edek, 5 edek şunu arkada değilmeliler. Nimet de arkada olur ya. Yine ağlattı. Değil mi bir enede? Bunlar çıkanlar internette yankı TikTok açtan ağlatın, oturup ağlatın ne diye. Türkmen halkına ne oluyor? Bolmadan o böyle. Van mert yok mu? Biz şoru yalı bir musuru dönlük mü ki? Hani mertler? Mertlere mi oradan hep Pasostan yanına yankı bir mertçe var. Pasostan uğrap, Türkmenistan uğrayan deyip yallaklap, hizmet edip karus edip gören. Onun böyle. O utanç. Mert demek opşu bir panyatyalar var. Grajdan bir düşünceler var. Bir adalatın düşünceleri var. Ne şunun için de sen mert olmalı. O sen mertden görkölüp yani pasolstani oturun korrupsiyoner gollap mert olmalı. Sen bu torun mert. Yani bu torunum değil. Sen namart. Bu torun namart. Mert olanda halkın için çıkmalı. Halkın için durmalı. Mesela bir misal getireyim. Şu temanı yapalım Muhammed Ağa'ya yaman köp videolar var. Ben her gün görkök bilemem. Yine bir misal okuyayım.
Döwletçan Ýagşymuradow. Ýadyňyzda bolsa, bir ýerde bir zat utdy, Amerikadan bir ýerde gıýgyryp, men arkadagy serdary Şöhrat aýdan aýtdy. Biz tanqid etdik onu. Oluny. MMA diýär, gahrman oglun, hakyky gahrman medalini almaly oglun. Bir özüçe ýok adamlara, ýa-ni falşiw gahrmançylyk alyp, falşiw saýlawlar üçin, falşiw zatları edip, falşiw arkadagy serdara şu ýa-ni iki ortada ýallaklap nime aýtdy. Biz tanqid etdik. Ýerlikde aýtdyk. Soň videolaryny görýän, tüweleme, berekella diýjegin men şu ogluna. Hakyky MMA boldy, hakyky mert boldy. Enatasna ýasa bol, türkmen halkyna sag bolady. Ýeňişini şolara bagışlaýan diýip aýdýar. Ine evolýusiýa. Hiç şart diýmesek, islenin adam ýallyk bolup bilýär. Ine MMA diýen gahrman ýallyk bolup bilýär. Akyş Taparow hem şeýle. Häzir senin Akyş Taparow dinläsiň gelýär. Şoňa höwet döre diýär. Şoňa hormat özüne hormat döre diýär. Ine hormat niýerde? Inanyň, ýerki Muhammed aga prezident bolsun, men prezident bolsun, beýleki bolsun, ýallyklamang bize. Geregi ýok. Türkmen ýallyk däl. Goýun şol atlary. Muhammed aga çykyş edýär, bory şoň. Kırgızstan sentranyň ýol başdy. Men çykyş edýän, men DWT halk kereketiniň ýol başdy, men çykyş etmeli. Onuň üçin maňa üýtgeçik ýa hormat gerek gel. Men borjum şol. Şeýle bolmaly durmuş. Ýani näde urmy? Ýazym kommentariýada. Şoň üçin biz ýa döwletçanyň temasyna gelelim. Muhammed aga Ferdiň öýt temamda geçmek birimiz Türkmenistany biz tamamlaýyn, ondan geçelim. Ine Döwletçan Ýagşymuradowyň nimeti ýa-ni Türkmen Onu özüňiz görüp bilersiňiz, ine ikinji videosy ine kakasy. Döwletçan Ýagşymuradowyň kakasy gaty tolgunýar. Şu wada çelli boýny hiç wagt görmedim diýär. Ýöne bugün görermi, görmezmi? Onan biljekkel. Ýöne biz ýeňişe garaşýarys. Dogry dälmi? Dogry. An batyra bir kommentariýa bermen. O şu bene döwletçany goýdy. Bir tobar dostlary kakasynyň o. Şu Reşik poza bu şöyle çok oldu tefsirmemiz valide oturuyor. Reşik poza böyle çar valide bizi ve işte Türk bizi yıllara koy. Şu an her kim tolgunýar, şoň üçin bir belli bir zat aýtdylar ýok, ýöne bize diňe ýeniş gerek. O nesip burada ýenişen bolar. Nesip Ine Ferdiň Muhammed aga şöyle men efir böleýin, düşündirýin. Ine Ferdiň. Gahrman oglum. Bir topar ýeňişler gazandy. Serdar bar ýok. O wagtynça gelen Gurban, o wagtynça gelen Serdar bar ýok. Muň ýeňişi, muň gazanjy aýratyn. Serdara Gurbanla bagly. Hakykatdan hem şuraya ýeňen bolsa, şuňa wara Türkmen hökümeti maşin bermeli padarka. Şu Türkmen hökümeti gahrmançylyk bir medal bermeli, bir zat bellemeli şuny. Hakykatdan hem eger normal döwlet bolmasa. Şonuň üçin şuraya oglanlary Türkmen halky indi golamaly. Ýa şul ýallaklykdan normalna geçdi. Normal gahrmançylyk geçdi. Normal sportsmen boldy. Normal watançy, watanyny goýan, watanyň baýdanyny galdyrýan oglan boldy. Biz golamaly hökmen. Şonuň üçin ine demokratik opozisiýanyň wekilleri, hemme aktivistler, Türkmen halky Döwletçan Ýagşymuradow golýar. Siziň ýeňişleriňiz Türkmenistanyň ýeňişi, biziň halkynyň ýeňişleri. Sizin hormatyňyz üýtgeçik aýratyn. Ne arkadaga bagly, ne Gurbanla bagly, ne Serdara bagly. Şolaryň ýüzüne seretseňiz, gönlüň seredin. Şolar utanmaly. Olar sizin gahrman medalyňyzy alyp bütün dünýäde aýlanyp ýörler. Olar gorkop, olar halkyny talyan genotsid edýän haramzadalar. Siz bolsa başga adam. Şoň üçin özüňizi goşma, şolaryň atlaryny aýtmaň. Öz awraňyzy şuraya hapadada buluşturma. Men bilemok oğul gerek gelneje Gurbanlyň aýagy näçe diýär. Şuraya hapada bilen ýaşamany ýöne bizim halkymız şuraya ýagnaşmaly. Ne çöýdük tohumy, ne şunyň ýanky
özüne koyan statuslarına, kahraman idi, hacı idi, yine bir arkadar idi. Kim arkadar bellisi yok, kim şular bellisi yok, bir nimeden geleni bellisi yok, näme diýeni bellisi yok, ideyalar yok, pikirler yok, hiç şartlar yok. Ýöne talap banditler gelip aýlyp ýörer. Şoň üçin Döwletçan Ýagşymyratov ýaly beýlik sportsmenler ýülenýär. Mert bolun, utýamyň, halka sağ bolsun aýt. Halk seni emele getirdi. İnatan birinci bilen emele getirdi. Birinci bilen şoň aýagyna ýykyl, käbäňe ýykyl. Kim olar çüýrük dokun? Türkmen halkynyň masgarawazy, Türkmen halkynyň pazory. Şoň üçin olaryň atlaryny aýtmaň. Sen yemişiň, gazanyň eden 9 aýlap diýjeginde işleň der dökön zadyny sen hapanaýan şoňa. Etmäň şonu. Haýyş. Şoň üçin Türkmen halky Döwletçan Ýagşymyradow gollaýar. Ine Dubayda çykyş etdi. Şo ýerde ýeňiş gazanyp bilmedi. Ýöne dastoýna görüşdi we Türkmen halkyny şo ýerde maskara etmedi. Gaýtyp awryny aldyrdy. Emme dünýäde belli keşdiler şoň adyny Türkmenistandan dy. Şoň üçin berekella, köp sag bolsun. Türkmeniň adyny aldyrdyň. Gurbanly bilen Serdar ýalylar. Olar Türkmeniň adyny çukur görmeýärler. Sen bolsa kaldırdın, köp sağ olun. Aydın Muhammed ağa. Menem hüwet bilen teretdim diýen ören garaşýadym Döwletçan ýeňdin ýöne gynantagam nemet ýöne bir mın ýanak göreşýän kahraman adamlara bir nemede ýeňilmegem olum üstünlük hasap edilýär. Sebäbi o şo bilen özüni östürýär. Yanlışlarını bilýär, innikilerde hökmenem utor. Sebäbi Döwletçan Amerikan içinde training eden, otada gow trainerleri var, otada başga zatlary gören dünýäde. Şol üçin Döwletçan utturjak adamda ol ýene de ýeňe üstünliklerden matip bolar. Ýöne şu adamyň ýene bir bellecek adam we öten akşam Serdar bilen Gurbanly Berdimuhammed ýatyp bilmediler. Bir denem Döwletçan ýeňata ýugurdyň içinde ýaşly aýagalar köşe çykar diýip gorkdylar. Şol üçin tüýt ýürekden şolun ýeňişini islemeýän adam şu haramdada. Sebäbi ola Türkmenistanyna hemme kahramançylygy bizim tohumumuz bolmaly hasap etýärler. Başga adamlar absolutny hasap edenler. Temboliýa bir çerjew vatandaşlarımızın kahramanları. O tadan çıkanlarda adam hata eden o karanlıkta. Şol için öten akşam korkup nämetçiň bilmän otuydular. Şol için bol dilekleri şu di, şu ýeňmesinler. Sebäbi özlerine konkurent etdiler. Şu wagt Döwletçanyň birji sözi halky köçe çykaryp bilýär. Sebäbi halkyň içinde awraý bar. Şondan hem korkýar. Şon ýanagam taryhda ýaman köp. Belli adamla, kahraman adamla halkın lideri bolýar. Halkın içinde gepi ýörýär. Şol üçin Berdimuhammed iktidar lider islänar. Sağ ol Muhammed ağa. Menim goşuljak bolýan teň aýdanyňa birinji bilen men ýanky şol Döwletçanyň inantatyna sağ bolsun bilýän. Şu ýaly ogluny terbiýelep üstürdiňiz, tüwrüme. Şu ýaly gahryman oglan. O ýanlışlar bolýar, bizde de ýanlışlar bolýar, tapawdy. Ýöne uğrumuz çalşanlardır. Aç çeprağımızda derru uğrumuzu alyandır. Şoň üçin şu ýaly gahramanlar bize gerek Türkmenistan'a. Ine şu ýaly gahramanlar Türkmenistanyň baýdagyny bütün dünýäde galdyrýar. Bize gerek. Şunam gerek, ýertirem gerek, bir günam gerek. Şu Türkmenistanyň baýdagy durýança bize gahramanlar gerek. Mertler gerek. Halkın tarafında durýar. Halkın tarafında durýan mert gerek. O arkadagy ýalap ýörenler geregi ýok. Olur musur. Ýöne şu ýaly gahramanlar bize gerek. Şoň üçin gattor we lakkeşdiňiz düň olar gorkdular. Täze gahraman emele geläýmedin. Şu gahramanyň bir sözde hemme çalyşyp bilýär. Şol ýeňiş bilen gelende halk üýşer. Şol üýşen adam bular agdarmana günü gider köşmüne diýip gorkýarlar. Ýa istenik halkyň çäresinden gorkýarlar. Bu da halkyň çäresi. Şoň üçin watandaşlar gelin hemme Döwletçan utulsa da gollalyn, inim utulongda täzeden analiz edip üstmäne ýol açýar. Eger diň utup ýörseň,
ondan yankı urun bozulýar. Käwagt utursaň erwedem däl ýoluň açylýar. Ýöne sen gayrat edip ine şu derejä barypsyň şöyle. Şol bir topar adamlar utup şu derejä barypsyň. Onu köp taňja kadyn işinde üstünlük dine ýeňiş bolsun. Türkmen halky we demokratik opozisiýa arkanyndadyr. Hemme ýeňişlerini biz hökman belläp geçer we bütün dünýä ýaralar. Ine başga da ine bizim owdaşlarymyz, bizim watandaşlarymyz, bizim ýanky watandaşlaryň sözleri var. Gelin dinläliň döwletçany golun sözlerini. Yaxşı Muradov'un boyu boldu. Hem menzerim bilesiz arkadaşlar. Boyu gördüm. Boy çotki geçti. Kan desem size. Dekansa stoykada kakıştı. Alı gidip bir göreş bilen ya bir abışın boğa da nada ki bayasları görese özgüzlerim bilesiz altın tutma gelemez. Dine beline yapışıp kakışacak olatları. Yok. Döyle canakemiz nimşetli dine stoykada kakıştı. Birinci, ikinci round, üçüncü round noktaları çok etti toku karşısındaki. Yine başka bir anlaşma. Dubai var, şol boyu götürdü. Garam çıktık, Prima FD'de oturduk. TikTok'da oydu, YouTube'da böyle koyduk. Okul arenadan çıktık şu anda. Oraya hadi propka. Şimdi nane iyileşmez. Suudi Arabistan filan İngilizce kıynatakta. Yine ona ruhtan düşmeliyim, kollayın. Her kelimeler, her yatatlar yazıp ruhtan düşürmeliyim iyileşmedi. Dine öne öğreteceksin. İngilizce Dine öňe döwletçan şoň üçin bizim watandaşymyz ýallak däl, gahrman watandaş bir ýerde görüşen bolsa, ememede Amerika hökman bar gollan. Soňky puluny soňun bar gollan. Onu biz türkmen halky bolarys. Bolmasa biz ýanky bir düşünmeýän bir birbirine agdyr däl, bir syganlar ýaly bir halk bolarys. Näme gerek? Bizim güýçli ýanky atabalarımız var. Güýçli atabalarımız, serkerde başlarımız bir topa döwletleri emele getirdi. Biz bir beýik halk. Şoň üçin beýikligimizi biz tasdiklap durmaly her wagt. Barp beýilerini gollamaly. Şu 100-nji ýer alsyn şuny türkmen bolsa gollamaly. Biz ine şoň üçin şu biz gollamasak şunu gollajak başga ýok. Biz gollamaly. Birinji bilen biz barman şoň. Şoň üçin inni kütünüklere çendi döwletçan biz sizi gollaýar. Inni kütünüklerim halkam bizem hemmemiz golar sen üstünde. Gelin inni biz öz çykyşymyzy dowam edelim. Ýa-da çykysynda gelelim Muhammed ağa. Yine men size bir video görkedeýin. Şu video Marokkoda bolan video. Şuňa ýanky zer netildi. Birinji şu videony goýmakam men size bir giriş temamyda giriş sözler aýdym. Son wagtlar sosial media ötüyor. Dünyada ötüyor. Dinle Türkmenistan'da değil. Bütün dünyada. Men öňe aýdym. Sosial media her wakany gaty çaltyýlykda her adama ýetirbilýär. Amerikada birini öldürýärse derä şonu goýup, ýani eýýäm sen gaty gysga bir 2 sekund 2 minutluk videoda şoň netijesini görýän. Düýmek bütün dünyada informasyon ýani alış-salış tiýligi öňküden 100 000 ölçe esse tiýdini. Diýmek, häzir kunda Türkmenistan'da bir zat bolýan bolsa, TikTok bolup eýýän bütün dünýäye ýaýrar. Şu ýazatlar dine Türkmenistan'da da ine Marokkoda, Nepal'da, ýagny Madagaskar'da bolup gider. Şu zatlar, şu çalışmalar hemme döwletlerde bolur. Haýsy döwlet öz halkyny edýän bolsa, öz halkyna garşy bir kamçylyk edýän bolsa, derrew şu zatlara ýaýrap, bütün dünýäniň ünsüni çekip, şu ýeriň halky galyp şu zatlar duýar. Gelecekde dine şo bar. Şoň üçin Türkmenistanyň gitjek ýeri ýok rejimi. Şu ata-ogullar häzir gaçmasa, şular alınýar. Şoň üçin men ata-ogulyna mesaj berjek bolýam. Serdar ve Gurbany Berdimuhamedowlar. Бегите, пока не поздно. Срочно. Türkmen halkı ýygyňyzdan barýar häzir. Gaçymşal. Yetişildiňiz. Intek bir zat ýani alyp çykyp bilýäňiz. Gaçymşal. Biz sizi alýar. Şonu biz aňarymy, başga ýolumuz ýok. Gaty şart ýagdaýda alýar. Şonuň üçin
vatandaşlar häzir sosial mediýanyň ösmegi bilen hemme zatlar tiýleşýär. Hemme zat. Diňe ýa-ni adam haklaryna garşy, bolýan adamlara garşy görüş ýa-da başga hemme zat güýçlenýär. Hemme zat çarplaşýar. Hemme zat norma gelýär. Ini gidläp bolmaýar. Şoň üçin ine şu zatlar Nepalda başlady. Nepalda ne yapıp başlady? İnterneti yaptılar. Bir topar provider'a gadagynçylyk etdiler, bir topar saytlar yaptılar. Bir topar sosial medialar yaptılar. Yaş nesil, sosial mediada oturan nesil çıdaman kaldı. Men size aýdaýyn, gülmän. Häzir Türkmenistanda internet yapıp TikTok yapsan, Türkmenistan galýar häzir. Çağışa merekkä, gün köşke baryp ýumurýarlar şu boly. Ya bilýärler. Soňky ýa-ni çöreginden galdyrýar. Bir topar TikTok'ta galanýar, bir topar TikTok'un üstünden ardyna ýa stresini dökýär, bir topar dost edinýär, bir topar ýa-ni kontent alyp barýar. Şoň üçin TikTok'un häzir ýa-ni rewolusiýon görüşde, halkyň görüşini, halkyň öz azatlygyna çykyşyny uly rol oýnaýar TikTok. Onu häzir internetler kontrol edilenok. Ýa şoň üçin Nepalda şondan başlady. Marokkoda esasy 9 sany ayal maşgaly gowry ayallar bir banitada tesir we etdirip ölýärler. Ýagny medisinanyň derejesini petdi. Şonda ýaşlar, şonuň äärleri, dogry garnaşlary ýaşlar gollap çykdy öňe. Beýtmän biri ýa-ni medisina galdyň diýip olar rewolusiýon zatlar edip gelnokdy. Ýöne rejim. Derro bular galyp başlady diýip gyzyp başlaýar bolýar. Onu nimede ýaly boltu towlap rezbatyny sarbat edýär, şol sarbat edýär. Halkyň ýa-ni nägiligi, halkyň çydamlygy, sabırlygy dolýar. Bir gerekli gidýanyny kontrol edip bolmaýar. Ine şolary haus Türkmenistanda bolur. Ýöne o haus köp wagt bolmaz, gysga wagt bolar. Onu derro demokratik opozisiýa kontrolyny alyp dogry ýola sarar. Şundan hemmesi geçiyor. Hemme devletler, azatlığı çıkacak devletler geçiyor. Amerika'da da, Fransa'da da, Germanya'da, Avrupa'da, Rusya'da, Armenistan hemmesi geçti. Bizim mi olmuş? Elbette eğer bir şeyle bir ağır olunmasa, Kur'an'ın serdaran bir düşünceli adam olunmasa, görüyen mi olsa, şu halk hükman bir de ayrıya, gelin halkla gürleşip, rolümüzü şolara verip, biz daşına çıktı derleyip, hani oraya akıllılık var mı? Hani oraya yitirlik var mı? Hani oraya Türkmençilik var mı orada? Yok. Bunu banditler. Bunu sizin haklarınızı oğurlayan, sizin bağlıklarını oğurlayan banditler. Şammi. Bunun düşüncesi yok, bunun diplomu yok, milyarder olup gitti. Neyse biznesmenler var, güçlü. Milyoner olup bilen var Türkmenistan'da. O Şammi değil yani mektepte kilikçi. Diplomu yok. Satın alın hemme aldı. Milyarder oluyor. O ne milyarder oluyor yani? Oğurluk mu? Başka yol yok. Ya Hacı Murat yanına. O akıllı rahat. Sen milyoner bolup biliyorsun öyle milyarder ne bolup biliyorsun? Niye kontraktın var milyarder boluyor? Değil mi oğurluk? Hükümetin pulu oluyor. Ya kurbanı verdim Hamedov. Milli lider milyarder gördüğün bir dünyada. Nazarbayev'den başka yoktur. Milli lider milyarder. Onun kimin pulları? Halkın pulları. Senki menki Muhammed Ağar'ınki. Şu efir gördüğün ne senki. Ya onun kimi? Yok. Ya da oğlu günle var. Milyarder 4 tane libovnikli. Ayağı. Utanç ol. Maskarçılık değil mi? Hani kim sana bırdat diye mi? Yok. Yaşanmayını arayest ettiler mi? Yok. Ahranızı bilen yürüyor. Türkmenistan'da kanunları bulup ahranızı bilen yürüyor. Palistan orada yüzüne vuruyor. Emkeme orada kaçık gidiyor. Hani kahraman emkemeşlikler? Hani korkmayan polisler? Hemmeniz korkup. 10 tane ahranızından korkuyor. Kalkta kalaysa müngler kaçık gidiyor. Yine men size bir daha deyleyin lan. Siz bir yerde durursunuz. Orsette olaysınız. 10 volt dursun, bir tane amon gelse sizden korkun. 100 volt dursun, amon barmayarım kaçık diye. Siz halkın gücünün ne yemediğini bilmiyorsunuz yok. Ben size düşündüreyim. Seyredin şu videoyu. Görürsünüz. Yine Marokko'da volt geçerler.
Ünsörün şunun hemmesi yaştır Murad ağa. Seret hemmesi yaştır. Yine indiki video unutmayalım. Ya burun. Yani tutturan bunu sonunu da uğraşıyor. Muhammed ağa, men köp kadrlar görmeyin. Mesela için kadrlar var. Halk duvarın polis maşini gelip şunun üstünden geçip 5 altını öldürüyor. Ya STNK maşinini kalıyor. Şunun başlattı. Polisler bispediyalı geçtirip halk bispediyalı geçtirip. Yani şu yani halk öneriliklerin bilinine akıllı hükümet olsa ömür çıkıp gürleşip şunun yol oluşuyla gürleşip yani bir bağlanışa yeterli neme diye. Yönü tupoy, idiot hükümet olsa yine şurayalıklar getiriyor. Men yeme Marok hükümet idiot tupoy diyemem, oyunda diktatör var, oyunda parçalık var. Yani Türkmenistan'ın yağdığı olurdan beter. Bizde bir topar kadarançılık, bizde şu rejimi saklayan yürütü emhemet polis kullukları. Şunu saklayan. Bunlar adam haklarını koruyan adamlar değil. Dine kurbanının serdarı koruyan polis ve emhemet kullukları. Häzir halk çıkanlar öňüne duraysaňyz tekizlik gider. O zaman aýtmam. Wagt biz bilmeýändir halk şuraya hemme karşylygyny. Sizler gönaýýar. Halk karşı. Biz islämdok Serdar Berdimuhamedowlary, Gurban Berdimuhamedowlary. Şu tohum biz islämdok. Şolu Türkmenistandan göç gitmedi. Hemmesi. Ya da türmäge geçmeli. Özüni eden cinayetlerine jogap bermeli. Wagty geldi. Bolunni. Türkmen halkı bundan beter çydap bilmeýär. Yine Muhammed ağa, sizem bir düşündürýäňiz, şu Marokoda, Madagaskarda, Nepalda Burada diktatörlüğün yanlışının esası zadı ne? Halk korkak, bula hiç ayağa kalmaya diýär. Ýöne hemmesi şoň yanlış. Halkın bir toşky kipeniyeti var. Şoňa yetenden soň hiç de onu durabilir. Onu metyerle yaşlı. Şu an yani Filipin'de de oldu şun yanakta, Nepal'da oldu, nemede Madagaskar'da, Maroko'da. Ben nedir sana bir video uğrattım. Oğuzhanistan'da da oldu Farab'da. Farab'da şu ta Türkmenli esasen. Şunu koyayım radara Farab'daki. İnternet kestiler. Özün Talibanlı, özünüz bilýäňiz cinayetkarlı ola. Adam kırıp öldürüp görölle. Kanunçuluk diýen zat yok. Onda da halk köçe çıktı. Ola şu videosunda var. Şol için halkın öňüne çıkıp bolmaýar. Halkın öňüne karşılık görkezip bolmaýar. Ýöne bir karakterine zat var. Bizim ýurdumyzda degişli zat. Bizim ýurdumyzda siyasi toporlu yok. Siyasi toporlu bolmasa ondan halkı çağırış edip köçe çıkarıp bolmaýar. Birden özünden bolýar. Yani mesela döwletçan eger ýeňem bolsa, şu bir uly mümkinçilik göredi bilýär, halk köçe nemetmäne. Polisiýa karşylyk görkezler üstünde pelek geçerli. Şonu ýanakda atlar adamlaryň taryhyny ýaman köp. Şunu ýanak situasiýa. Ýa mesela ya Marokoda bolan, balnisa baran adamlaryň dadını görüp adamla kaharına köçe çıkıyor. Ya Nepal'da bolan interneti kesip dad edenlerine yaşlı derrew internetin üstüyle bir-birini aydıp köçe çıkıp dökülmekleri şonu yana. Ya öňem Merakeş'te bolan dad bir tane yaşlı olan özüni otladı şonu yana. Şol için Türkmenistan en ıslah bir yer. Bunu koruyacak adam yok. O yurtlarda devletçilik var, kanun var. O zaman bir topar sudya var. Doğru korrupsiyada var, halkın kardeşliği var.
Yöne bir tor strukturalı öňden işläp gelýände bak. Türkmenistan'da hiç kayfı yok. Türkmenistan'da her bir eneden noğun çağdan sonra sen şu karamdada dikkatler bilýärler. Türkmenistan'da ne polisiýa razy, ne hükümetin içindäki işleýärler razy, hemme kiş bilýär Berdimuhammedyň garnaşlary ýurtalaýarlar. Sudiýa diýen adam onu özleri belleýärler, jinayatkar paran bolmasa işsat edip bolar. Şol için bizim ýurdumyz en ıslabı yeri näme bi? Hem akmak, hem nadan, hem döwlet guruluşy ýok. Hemmesi çüýrer. Şunu taklap biljek zat ýok. Sebäbi hemme kiş narda. Şu sebäpden bizim halkymyzda diňe bir situasiýa döredi bilseň, ya dörasa eýem halk köçe çykýar. Meselen şu an Berdimuhammedyň ykbaly bir tane o köçede maşin taklap duran polisiýa bagly. Bir polisiýa çykar 15 sany taklap şolardan doğrulan pul aljak bolsa şol şoförlerde kıyıkçı edip başladılar. Adamın köp yerine şoň özü hükümeti ýok edip bilýär. Ya balnisan içinde bir tane vraç gelip bir göwrel çağa nemeni öldürasa ya pul vermediği için bir zat bolasa şu taýdaky adamla kalıp köçäde ýokly bilýär. Ya mescitlerden bir çana bir yanlışlık hükümet işgärlerinin adamları köçäge getirip. Ya stadion islenlik Türkmenistan'ın içindäki geçirilen ýygnakly Berdimuhammedy howp bolup bilýär. Sebäbi şu taýdaky hükümeti pristavlaýan adamlaryň birje ýalňyşy Berdimuhammedy soňuna ýetirip bilýär. Bula da katastrofik ýokturýar. Meselen Gaddafi'nin tutarlaryna halk gaharny turba alıp şol yaman iznasili ve detýän ekenna erkeklerem, ýaş çağajyklarem şu eden datlary şoň sırtyna solýar. Şol tarihde şu tutarlaryna birinci şol tutan adamın kellesine gelýände şondan gaharyny çykarjak bolup şeýtýär. Turbany salýar. Şol üçin bulan soňy yaman erwet gotarar. Şol üçin eger şular öz çağasyny aladasyny etýän bolsa haramdadyr. Şuň kun hükümetten gitmeli. Bir direk garaşdyryp öz çağalaryny öldürtjek bolmasynlar. Ya şoň ýanak jezalara özlerini tedawar etjek bolmasynlar. Şuň gitsele parakatçylykly ýurtda siýasy ütgeçler girmäne şert töretdele ýurdyň içi bulaşmadan ýurdyň içinde parakatçylykly siýasy ütgeçler bolar. Murada boldum ben. Alo Murada. Gatdogry belläkişdiňiz Muhammed ağa menem goşşak bolýan ine ünsörüm. Marokkoda nämeden başlady? Şol balnisada 90 gowur aýal ölýär. Adamlar çykýar. Nemede internet yapdylar. Bir kiçik saýty bar. Türkmenistanda günle saýty bar. İçenlik wagt. Dogry aýtdym, köçede bir polis çykyp bispedel edip korrupsiýa etip başladymy? Şo ýerde uruş bolup, şo ýerden adamlar halk kalyp başlaýar. İçenlik zat gül köşkeldi adamlar. Şoň üçin Urwan Berdimuhammed we Serdar Berdimuhammed gaçyň häzir men size ine Türkmen ýalaýan gaçyň janyny sakka. Köçede näme zorlar, nämedirler? Men prognozum ediljek gel. Men habarym ma bir topar adamlar aýdýar, Murada bize ver şonu. Sizi bara diýir etmeliler. Biz sizi başarmysak gowrap, suwda gidip bütün dünýä öküp suwda etjek bolýar. Ýöne bizim elimize ýetirip bermediler sizi. Gaçyň wagtyňyz waka. Sebäbi inni siz demokratik opozisiýa DVT garşy bolşaňyz, ya Muhammed ağa garşy bolşaňyz, siz bütün dünýädäki adalatly üçin adalatly garşy bolşaňyz. Siz bütün dünýädäki sosial medialara garşy bolşaňyz. Amerika görüş bilen oňaşy. Siz kim? Putin görüş bilen oňaşy. Siz kim? Şoň üçin gaçyň wagtyňyz waka. Men hemme tohumly aýdýan. Gaçyk gidiň. Biz ganhor däldir siz ýaly. Gaçyň ýok bolun. Türkmenistan adatlygy çykarmaly. Muhammed ağa, bir jemleten bir efiram bir jemläp tutarsak şol ýa Men aýtjak şol. Türkmenistan bana islenlik wagty, ýaşlarda şu atlym yaman inni
aktiv bolýarlar. Mekteplerde ýa-ni bayramalla ondan soň daha şoňyň mekteplerine çärjewde mugallimlerine anam ýok. Mugallimlerine diýär gorka. Sen özüň gora bilen ak bize akıl verer ýanak diýip gygyrýarlar üstüne. Şu mektepçiler anaka. Bular hiç satdan korkmuyor. Bulan hakamma inni göz yetirdiler. Şu Türkmenistan'ın içinde adalet yokluğuna neyle okusalar da okuna zat yokluğuna İslenlik iş satın alıp bolyanlar şol için şu yurdun içinde şolun ornu yokluğunu bilyenler. Armaya gitip közeneceklerini bilyenler. Daşarı yurda işlemeye gittiler de közeneceklerini gününü görüp otuyorlar. Ortayette beyle, Türkiye'de beyle, Avrupa gittiler de yeni gülleriyor. Şol için inni şula burada da göz yetirdiler. Şu yurdu düzeltmeli. O yaşlı da tebebi ola hadir bilyenler şu yurtta eğer yaşap bilmeseler ne öyleni bilyenler, ne durmuş vuru bilyenler, ne gelecekleri var. İnni olara tapavut yok, dirim olmalıya ölü. Ece kakalarının korkakluğunu istat etmeyenlerine de göz yetirdiler. Hükümetin içindeki işleyenlerin hemmeten nelaz edeyilliklerine göz yetirdiler. İnni bir yaşların önüne geçip olmuyor. Şu yaşla değerdir. Ahanda var isim önüne var yanında şu yakınlık değerdir. Ona dine bir kişicik situasya şu zatlar hem bedeni duvar isim önüne getirbiliyor. Şolam Nepallı oldu, şolam Nemede oldu, Marokko'da oldu, şu an Afganistan'da da oldu. Sağ olun Muhammed ağa, gatı doğru belli kıştınız. Muhammed ağa, men yeni olarak ýatdaçak bolýan bizim vatandaşlarymyza şol biz TikTok kanalymyz var. Şu TikTok kanalymyza gaýran edip ýazylyň. Ine men yeni olarak goýýan şu TikTok kanaly şuň egerde biz ýazylyp bilsek, müňe etsem men şuňdan başlap öz TikTok çykyşlaryny dowam eder. Ine DWT ine ünsüň şu ýerde aşağıda tire ofisiýel ine şu häzir görünen goýýan. Ofisiýel ine şuňy ünsüp berdim. Görýän bolmaly. Ine Kurbanow Murat diýip kanal ýazdım. Şuň 29 abone var. Şu 1000 abone ýetende men çykyşlar edip bilen. Şoň üçin goýulan hormatly izleşler bizim çykyşlarymyzy 5000den ýokary adam bolýar. Görýär bize dine 1000 tatbiççi gerek. Çykyşlary TikTok'ta dowam eder ýaly. Ola bir. İkinci aýtjak dadym hormatly izleşler wagt azaldy. Her 5-nji gün Juma namazyna barmaly. Biz taýýarlyk görmeli. Biz ýa-ni sportsmenler oňa bökjek golanyna açyk egilmeli, razbeg almaly we bökmeli. Häzir razbeg wagty. Şoň üçin meçitler baryň, bir-biriňiz tanyşyň. Her kim öz maşgalatyna gurrun edýär, dosýalaryň ýanyna, goňşular hem ýerde gurrun edýär. Adam galsa barýamyň baryň okmy. Häzir biz bilmeli. Kim barýar, kim barmýar. Birinji liniýa çykar, ikinji, üçünji liniýany gaýrat edin. Öňe çykyp şol öňe çykan adamlary ýakaýmaly, hökman gollamaly. İznen gitmeli. Şol öňe çykan adamlar arasyna hemme bar. Şoň üçin gaýrat edin. Biz halk bolup öňe gitsek, polisler aýdyp dur. Murada halk çykdy, biz halk bilen. Emhemeler aýdyp dur. Halk çykdy, biz halk bilen. Baýenler aýdyp dur. Halk çykdy, biz halk bilen. Men ine hökümetdäki işen adamlary bilen, sabotaj edin. Bolun. Azıcık ekonomikany peserliň, şunun güýji bolmaýar, töläp bilmeýär hökümeti. Organlary töläp bilmeýär. Burada problema başlaýar. Problem başlasa bize öňe gitmeýäne ansat düşýär. Hökümetdäki işenleri bilen, sizem halk. Biz ýeňsek, sizin ömürlük garantiýaňyz we hökümetde işlemek gowaýlyklar almagy. Şu ýaly kaçan hogulursanız, kaçan ýerinde bir satyn alar, ya kaçan yallaklaman bir ýerde dursaňyz, sizi yallaklamadyňyz üçin hogulur diýip garşyp oturmasaňyz. Siz hakyky molim bolsaň, molim hormadyny alarsınız. Direktor bolsaň, direktor hökümini alarsınız. Polis bolsaň, polis hormadyny alarsınız. Sen haramlyk etmeýäni mezbur etjek bolmaz. Gaýtyp mezbur etjek bir tutwak gider. Normalna ýaşar. Beýlik döwlet ýaly. Gowup ýaşar.
Şu ýaly döwletçan ýaly adamlar bizde ýöne doludur Türkmenistan öňkü mertligini, öňkü gahrymançylygyny eline alar. Biz soňky ýylda entek Türkmenistanymyzy gurmadyk. 24-nji ýylda biz Sowet Türkmenistany gurduk. Biz Ortaýyň koloniýasy bolduk. Ortalara da sağ bol. Bizim Türkmenistan döwletimizi ýakçaklendirip açyk bizi nimetdiler. Ýöne şonda da biz koloniýada bolduk. İkinci Türkmenistan 1991-nji ýylda 27-nji sentýabrda Niyazov Türkmenistan gurýan diýip öz döwletini gurdy. Öz diktator döwletini gurdy. Biz hiç ýyl avantaj almadyk. Bizim gahryman premier, vice-premierler hemmesi basyryp ülkütdi türmede. Bizde adam galmady. Eritan ýok etdi, ýazgyçylar ýok etdi. Öňe giden aktivistler ýok etdi, türmeye basyp. Öňe giden polis, MHM gullukdaky adalatly adamlar ýok etdi. Hemmesini ýarlaklap öwrdi. Gurbany geldi de onu öldürüp, şol Niýasyň guran Türkmenistany dowam edýär. Bize o döwlet gerekler. Bize hakyky adam, adamlar hyzmat edýän, bizim öz arkamyzda durýan döwlet gerek. Dünýäň bir kunjugyndan bolsak, arkamda Türkmenistan durýar döwlet gerek. Pasol, konsulun, pasolluň işindäki işleyen adam arkamda ılgar ýaly bize döwlet gerek. Bizim arkamızda döwlet gerek. Şunky günde dünýäniň istedik ýerine baray arkamda döwlet ýok. O döwleti ogurlan adamlar bar. Olar ogurlyk korrupsiýa edip ýörler. Arkamda hiç şart ýokdur. Türkmenistan badyp berenip ýörmän bizim Türkmenistanymyz däl. Ol diktatorun Türkmenistan, ol bir klanyň, Gurban Berdimuhammedow klanyň çüýrük tokmunyň Türkmenistany bizimki däl ol. Hana enerimiz ağlap dur. Eger döwlet bizimki bolsa şuraya ene agladyrsmy? Hana çağçyklarymyz daşarda ýatyp ýör. Şu ýaly döwletimiz ba bolmasa şu ýaly etdirermidik? Ýok. Şoň üçin gelin şunu aýryp täze 3-nji Türkmenistan gurulýar. Hakyky halk üçin işleyen Türkmenistan gurulýar. Gelin prezidentimiz saýlalyň wagtlaýynça. Olam diňe halka hyzmat etsin. Halka hyzmat etmese ona maýyp zyňalyň. Gelin meclisimiz saýlalyň. O pampers ýaşullar däl hakyky halk üçin alady günlük halk üçin amatly kanunlary, halk üçin hyzmat edýän adamlary gelin meclise saýlalyň. Bizleri saýlalyň, öýlerimiz saýlalyň. Nämeçe korrupsiýonlar saýlap, nämeçe bir diktator ýallyk edýän, diktator hyzmat edýän adamlar saýlap. Halk maslahatyny aýryp zyňalyň, geregi ýok. Halk maslahaty o pampers ýaşullar düýünden geregi ýok. Olar öz roluny ýetirmeli. Halkyň içinde halka nedigatlar, maslahatlar bermeli, ýol görkezmeli. Ýallyk ýaşullar näme gerek? Utanman öňe çykyp bütün dünýä ýygyrýar. Hormatlar kadağım. Bize aýlyklar galdyrma. Men korrupsiýada gelip ýör, maňa gerek gelip gyýryp ýör. Sotkoty gördüňmi? Men görkezem videoda sotkoty. Onu sotkoty, onu alýan aýlygy ýa alýan nimesi däl, korrupsiýonýardagy kezzapdyk görüp dur. Sizde barmy şoňa sotka? Ýok. Şu bir habarlar da şu ýaşulyny köçede görteledi söýgeldi diýär adam. Söýükde tüýkülmeli ýüzüne haramdada. Yo şu şeýit ýerli diýär, şeýit ýerli diýär. Bulardan o näme gurulýar olur ýaly? Kim o rol berdi? Kim o ruhsat berdi? Kimin näçe bütün halkyň hakyny idi bir gerekde. Ne şuraya ýallaklar diktatorlyk getirýär. Köçede biz birinji reaksiýa bermedik. Men size aýdyn. Akış yallaklap başladymy? Çyk edip aýtdym. Biz etdi. Tege adamçylyk bar eken. Döwletçan Ýakşymuradow çykyş edip ýa öz ýeňişini şolar padark edip başladymy? Çykyş etdik. Adamçylyk bar eken. Düşündi. Şu ýaly çenden geçen yallaklary biz saklamaly. Biz şolara ýol görmeli. Egerde yallaklyk dowam etse ýüzüne tükürmeli. Ene onu halk bolýar. Ona biz reaksiýa berýär. Her reaksiýa bermeden polis gelip bugün dep gider, ertesi gün uruk gider, bir gün ayağını zorlak gider, ertesi gün çağın gider zorlamana. Näçe biz zat diýemler? Diýmeli. Näme Türkmenistanyň gahrymanlary ýokmy? Ba. Ana çykyp. Çağıjyklar gahryman. Nirde gördüň bir türkmen
köşküňüne bardy. Çağajyklar bar ya köşküňüne. Men videolar okudum. Üýüşüp çağajyklar var ya o. Biz halk bolup galyp bilemdik. Çağlar bar köşküňüne var ya. Şyhyf maşgalasy, hakyky kahramanlar. Men size aýdaýyn. Geljek Türkmenistanyň ýaşaýjylary şol. Şul ýagdaýda bozulmadylar, şu ýagdaýda ahlakdaýdan gaçmadylar, şu ýagdaýda adalaty saklap, şu ýagdaýda mert kaldylar. Polis bolsun, beýleka bolsun boyun egmediler. Türkmen boyun egmedi hiç wagt. Şoň üçin watandaşlar meçitlere üýşeliň. Eger hakyky çalışmalara taýýar bolsaňyz, her 5-nji meçitlere barmaly. Goňşularyň bilen, dosýalaryň bilen, hemmeleri bilen gürleşip taýýarlyk görmeli. Aýtmaly. Sen näme diýem? Sen şo sözi aýdanda näme sen opozisiýer bolýarmy? Ýok. Men opozisiýer. Men giýje uny Gurbanuň ýakasyna goýýaram. Bu Muhammed Döje opozisiýer. Bizim programmalarymyz bar. Bizim ýa-ki döwlet ýolbaşygyna gelmek ýa-ki islegimiz bar. Biz şöyle barıp programma Türkmenistan düýetjek islegimiz bar. Siz olar ýaly. O näme üçin gorkýan? Bu şu bilen ne şu ýaly opozisiýa bilat edýär. Halk bolup galsalar, birden galsalar. Näme etmeli diýsen, näme sen basalt diýerlermi ýa ark diýerlermi ýa? Ýok, özüň allama. Ýok. Sen gorkýan şonu aýtmany. Näme üçin? Kirleňde bir fantaziýa bar, gorkak fantaziýa. Eger hemme köçede, hemme taksçylarda, hemme ýerde aýdyp dursalar, hiç aýtmaýarlar. Inanyň o men size sanat berdim. 9000 sany emheme bar. On köçelerde gezýän emhemeň sany 4000-den köp däl. 14000 sany polis işgärleri bar. On köçelerde gezýäni gaty 8000. 8000 bilen 5000 oşdan goý 5000 bolsun emheme. 14000 adamdan näme sen ýygyňdan ýydarlaýarmy? Ya Türkmenler diýär, her adamdan bir guluk. Ýok, o sen özüň gorkýan. Guluk bar. Näme sen şonu aýdanyň bilen sen opozisiýer bolýarmy? Ýok. Ine halk galjak bolýar, näme etmeli? Sen ine bir pikirlenmeli. Hobo halk galjak bolýar diýip onu biz giýje goýdaýdyk dur. Bütün dünýäde aýdyp dur. O olur ýaly emheme, olur ýaly güýç bolsa ine bizim agzymyz ýumsun. Gelsin. Yumlen o var. Diňe niýede kanun bolýar? Niýede şoňu kanun bolmany ruhsat berýän bolsalar, şöyle bolýanlar. Ruhsat berýär. Sen halk galjak bolsa näme etmeli diýip soragy berseň, näme sen düşman bolýarmy? Ýok. Sen halkyň tarapynda bolýan. Sen näme opozisiýer bolýarmy? Ýok. Terrorist bolýarmy? Ýok. Ekstremist bolýarmy? Ýok. Ya jenaýat iş etdiňmi? Ýok. Ya jenaýat aýtdyňmy? Ýok. Şu ýolda toy boljak bolýar, näme etjek sen? Toy etjek. Ne halk galjak bolýar, näme etjek? Ne şol ýaly toğry da şol. Näçe biz şonu bermelemdik bir ýerinde? Şondan başlamaly. Meçitlere başlamaly. Meçitlere barıp biz şu videoları alıp gurkudyň taýýardyňmy? Biz galýar. Muhammed abi, şu bilen biz efirimizi tamamlaýalyň, ruhsat berýän. Doğru, bolýar. Şu ýaly gelip efire çykyş edýäniň üçin köp sag bolun. Ine halkyň muny aýdýan. Muhammed abi, şu gün bir näçe ýerlik efir başlamadyk bolýan. Men ýetişmedim. Seni köselim. Meniň Yani yo yani. Ne başlama halkyň muny soraýan. Başlar. Bolýar bulan diýär yani. Hoş onda sag bolun. Muhammed abi çykyşlar dowam etmeli. Biz häzir hemme aktivistler ýülenýän. Ökmen, benim halkımın kememde, beygemde aýtýarlar bir toşka kipçeniye var, istiwatiye döretmeli. Onu hem döredir. Şu haramda da gün vermeyek. Şonu men töderýär. Men ine adresine hemme döwlet aktivistler ýülenýän. Hemme maňa jaň edýän adamlar. Maňa jaň etjek bolýan adamlar. Bizi bolýan adamlar. Bizim sözlerimiz sizin ýüreklerimizde ýanlanýan adamlar. Bizim ideýalarymyz, sizin ideýalaryňyzdan din gelýän adamlar ýülenýän. Häzir wagty geldi. Häzir galmasaňyz ikinji liniýa, üçünji liniýa taýýar bolun. Häzir sizin işiniz geldi, sizin wagtyňyz geldi. Birek-bireňizden gürleşip şu temany Türkmenistanda trend etmeli. Biz galýar. Häzir sizin kömegiňiz gerek. Häzir siz ýoluňyzy saýlan. Siz ýöne dinleýijimi? Amerikan nabldatyl ya da şu tarih wakada
bir kiçik rolum olsa şoň iýetmedi. Häzir aýdym. Dewlet aktivistleri, Talibiň aktivistleri, Talibiň dinleyijileri, Nurin, Muhammed Ağa aktivistler, hemme aktivistler öldürýär. Vatandaşlar, şu ýeňiş bizim hemmemize gerek. Şu ýeňiş bizim täze ykbalymyza, hakyky ykbalymyzyň ýoluna açýar. Şu ýeňiş bize şeýle bir gymmatlyklar berer. Azatlyk, baýlyk, hemme zatlar berer. Inanyň, men baýlygym ýetip, men ýagdaýym ýetip, hemme ýa-ni maşgalam, ýoldaşlarym haýyş edýär. Biz bilen bolaýda näme etjek şu zatlary goşup, biz bilen bolaýda bu ýala hemme zat. Hemme tensiýlaýa, hemmeler klientler, nemeler tensiýlaýa, pulun ba, maşinaň ba, näme taň gerek, gitmede bärde bolaýda diýip maňa haýyş edýärler. Şu ýeňiş maňa da gerek. Näme? Men dogunaşam közenýär. Men buraya bakt bolup bilemok. Men oturup pikir etdim. Hemme zadym ýeterlik. Şu Türkmen, bir tane Türkmen, daşırdı gidip, men şu kazanç etmeliysem men şonu kazandım. Şonuna da ýeterlik diýär. Men vatanymda şuna tragediýa bolýan bolsa, Maralny borjumuz var watanymyza. maralny borjuma, dogun arnaşymyňa, öz ejemiňe, öz dogunmyňa men borjum var. Onu azat bolmaly. Kim ol? Çürük tohum. Hiç. Ne şuraya düşünce her Türkmenden olmalı. İçinde daşında. Şoň üçin daşında aklar, gol ya videolar paylaşýar, imodan uğradyar, finans kömekler edýär. İçinde aklar, daşında aklar tesir edýär. Siz gahryman bolun. Bilen bar ýa. Şoň üçin hem aktivistler, Ilaytada dewlet aktivistler uly umytsizden herkede girmeli. Eger-de siz özüňizi täze durmuş bilen ykbalyňyzy baglandyrýan bolsaňyz, ine häzir moment geldi. Erti ideal bir günle bir ýyldan soň goýan soň geregi ýok. Bu tor diýil. Ya biz alýas, ya biz ýeňilýäs. Ya biz ýygyny olmaýan ýygy alýas. 90% biz ýeňilýäs. Men size aýdaýyn. Men gaty çäkli urlýan. 90% biz alýas. Sizin kömegiňiz berek. Köp adamam berek. Sizin kömegiňiz berek. Dilimiz bilen umutlaýar. Şu maglumatlar ýaýradym halkyň içinde özler gaçyp boldy. Şoň üçin wagtyňyz geldi. Oýlanyň, pikirleniň. Biz kuş toýnan ýalykmaly. Onda ganan dökülmez. Onda hemmemiz agzy bir bolup täze tutysam bolar. Her wagt Türkmen alalaşar. Her wagt. Biz başlarymyzda ýadyňyzda bolsa Türkmen ýürenýärdi. Häzir Türkmene ýakynlaşyp başlady. Biz agzy birlere çağırýar her wagt. Agzy birlik bilen biz diňe şol däl, şoň götüne depmek däl. Biz bütün ýeňişleri alamaz. Bizde döwletçan ýaly adamlar dörer. Bizde döwletçanyň kakasy eneti ýaly inatalar dörer. Bizde enatalaram köselmez. Sen ejin kösenýär, inin kösenýär, ataň kösenýär, dogunyň kösenýär. Hi wyjdanyň çydaýam şu zatlara? Ýok. Çydap bolmaz bu zatlara. Şoň üçin men ýene öýerek halkymda ýülenýän ananyň şul ýeňiş biziň hemmemize degişli. Hemmemiziň ýagdaýymyz birden ütkä din gowuluga. Hemmemiz ütkä. Utulýan adam Gurbanoğlu, Serdar, Tohumi, Şammi, Pammalar, Gulnavatol, onun lübovnikleri bir-birden bir tutup televidine gököp şolu ağlap halktan başlaması olur. Şu olur. Bizim halkımız nereden olur? Bizim şu gököler. Ofitsialny. Bütün dünya gököler. İki kahraman näme halkyny ağlap başlaması olur. Bir ýerde kahraman Serdar Bermuhamedov näme ağlap halkyny öňüne başlaması olur. Men kahraman däl başlan ogurladym diýip. Şonu görjek bolsaňyz birje ädim berek. Bir saat. Ömrüňiziň bir saatyny hakyky Türkmenistanyň geleceğine berin. Muhammed Ağa, şu bilen biz efirimizi tamamlaýas. Vatandaşlar, efirleri paylaşyň, aktivnis bolun. Biz ýeňmeli. Biz hökman ýeňmeli. Öz prezidentiniňi saýlarsyňyz, öz mejlisiniňi saýlarsyňyz, öz hekiminiňi saýlarsyňyz, hemme adamyň özüňi saýlarsyňyz. Biz jogapkärçilik almaly. Hoş sağ olun. İnlik gepleşiklere çevirdik. Hoş sağ olun.